Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar, gaderli aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Bugün mart aýynyň 31-i hepden ýekşenme güni. Diýmek, Türkmenowa tele aýlymyny siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňizden biri bolan, jany aýdymlardan, jany owadlardan düzülen owadlar saýlaşan gepleşigimiziň täze sany aýlyma çykdy. Mehriban ýeşler, elbetde siz biziň gepleşigimizde näme şu ekranyny görýän 05-75 gysga belgimizde yurdumuzda tanalyan meşhur aýdymçylarymyzda näme öz göwün söýen aýdymçylaryňyza köp sany SMS-ler ýollap bilýäňiz. Şol gelen SMS-leriň netijesinde de biziň dörejlik toparmyz siziň köp sany ýollan SMS-leriňiz esasyna yurdumuzda tanalyan ýaş dehin aýdymçylary, meşhur aýdymçylary, halipalar gepleşigimde çagyrýar. Olaram näme gepleşigimizde siz üçin jany sessäp owadan aýdymlar, jany saatlar ýerine ýetirýärler. Muman Ahriman arkadamyň tagallasy bilen Türkmenowa tele aýlymy şeýle-de Aşgabat Meden Diýinçaliş merkeziniň bilelikde taýýarlamagyna şu owalar taýýarlaşyna gepleşigimiziň üstü bilen halkymyz öz göwün söýen aýdymçylarynyň owadan aýdymlaryny jany sesle biziň gepleşigimiziň üstü bilen dinläp bilýärler. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berenlik üçin hem Edid arkadamyda alkyşlar aýdýas. Ahriman arkadamyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Edid arkadamyň saýasynda Türkmenistan rowaçlygyň watanyny bilen ajaýyp ýyly hemişe bagtyň aýdymy ýanglansyn. Bagtyar watandaşlarymyza bolsa Edid arkadamyň saýasynda agdy birlik, saglyk, yrskal döwlet ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Ene mehriban ýeşler şeýle ajaýyp arzuwlar bilen biz gepleşigimize başlaýas. Elbetde bugünkü gepleşigimizde sizden gelen köp sanly SMS-ler esatyny Edid arkadamyň şahser paýynyň eýesi. Ýanglan ýarym 2008-iň ýeňjisi Arslan Jumayew özüniň sadarnarlar topary bilen biziň gepleşigimizde Arslany studiýamda çagyrýas. Arslan, gepleşigimize hoş gördük. Ýerine geçip bilersiňiz. Arslan ne bugün dinleýijileriniz köp sanly watandaşlarymyz biziň 05-75 gysga belgimizde sizi biziň gepleşigimizde siziň ýerine ýetirýän owadan aýdymlaryňyz jany sesle dinlemek üçin bize köp sany SMS-ler ýolladylar. Ana şo sebäplen biz siz bilen näme dörejlik toparmyz habarlaşdy, jaňysy bilen gepleşigimize çagyrdyk. Bugün sada näýitlerden gepleşigimize gatnaşýaňyz. Ýene oraya gepleşigimize hoş gördük. Sağ ol Murat. Elbette men şu gepleşigiň çakylygyna sabarsızlyk bilen garaşýardym. Elbette ildeşlerimiz, köp sanly ildeşlerimiz bize SMS üstü bilen şu gepleşikde görmek istediler. Dinleyijiler üçin jany sesde aýdymam aýdarys, adam çalarys. Ýöne şu taýda Murat şu gepleşik barada iki ağız aýdasym gelýär. Elbette şol gepleşik halkymyz tarapyndan gowy dinlenip görülýän gepleşikleriň biri. Şu gepleşigiň üstü bilen aýdymçylar öz başardygyny, ukybyny, zehinini görkezip bilýär. Elbette şu ýerde Aziz arkadamyza köp sag bolsun aýdasym gelýär. Biz ýaşlar üçin medeni işgärler şuň ýaly studiýalarda hakykatdan hem öz zehinini görkezmek üçin şuň ýaly mümkinçilikler döredip beren üçin mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýaryn. Aziz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işlerimi dama rowaj alsyn. Köp sag bol, Arslan arzuwlaryň hasyl bolsun. Siz amyň saýasynda näme geljekde de bir ul sahnalarda, konsertlarda çykyş edip dinleýijileň sanyny artdyryp, Edid arkadamyň hem size ýapýan şahser paýlarynyň döwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Indi görýäs, elbetde biziň gepleşigimizde siz öz sadarnarlar toparyňyz bilen gatnaşýaňyz. Bir mümkin bolsa aýdymlara, soralara geçmeden öňürtü bir sadarnarlar bilen ýyleşýärmi tanış etsem? Bolýar tanış edeýin. Begenç Altyýew, Mekan Seýidow, Zarif Egenberdiýew, Rufat Kerimow, Faruk Jorayev, Kadam Babayev, şul sazandalar bilen halkymyza owadan aýdymlar ýetireriz. Ol aýdymlaryň biz ul höwes bilen dinlersin. Arslan, gepleşigimizde tomaşa edýän bolsaňyz bilýänsiňiz, elbetde şu täze mewsumymyzda, 3-nji mewsumymyzda owalar taýýarlaşan gepleşigimiziň täze sanyny ýyleşlerimiz bilen jaň arkaly näme bugün köp sanly aýdymsaz söýjülerimiziň, dinleýijilerimizin, watandaşlarymyz ýaş toýlary bilen, ýa-da doglan günleri bilen, ýa bolmasa durmuş toý tutanlaryna mysal üçin 5 ýyl, 10 ýyl bolýanlar bardyr. Köp sanly SMS-ler gelip gowşýardyr gepleşigimiň dowamyny.
siz ýüregiňizde gowy arzulary biziň gepleşigimiziň üstü bilen jaň edip iýleşlerimiz bilen paýlaşyp bilersiňiz. Ýöreýte dörejilik toplamy tarapyndan, dinleýijilerimiz tarapyndan 0-75 gysga belýimizde gelen bir näçe soralar we soraw jogap alýar. Mumman mehriban iýleşler gepleşigiň dowamyny size owadan aýdymlar, gyzykly söhbetler garaşýar, şoň üçin biziň gepleşigimizden daşlaşmalar. Türkmen owady bilen galyň, owalar saýlaşan natly gepleşigimizde de tomaş ediň. Indi gepleşigimiziň başyny aýdym bilen başlaýaly. Näme aýdym ýerine etip bermekçi? Şu gepleşigimiziň başynda ilki bilen sazandalar bilen öz döredän aýdymyz bar. Şonu ýerine etip beräýler, söýg aýdymy. Aýdymyň ady? Söýsedim. Söýsedim. Onu mehriban iýleşler gepleşigimiziň başyny Arslan Jumaýew berýär. Öz dörejiligini öz ýerine ýetirýän aýdymlarynyň biri bolan. Söýsedim diýen aýdym ýerine ýetirýär. Diňläň diýinçe alyň gepleşigimizde tomaş ediň. Arzu eyleyim, gözlerim görsedim, kara gözüm zarı men, sana nazar salsadım. Seni arzu eyleyim, gözlerim görsedim, kara gözüm zarı men, sana nazar salsadım. Gözül ışkın kenarı, sen bağımın enarı, orun koymar kumana, yarım beni söysedim. Gözül ışkın kenarı, bağımın enarı, orun koyman dumana, söyledir bitedim, söyledim yarım beni söyledim, ditedim söyledir ditedim, söyledim yarım beni söyledim, ditedim söyledir. Kenarı, sen bağımın enarı, yarım koyman dumana, yarım beni söyledim. Güzel ışkın kenarı, sen bağımın enarı, yarım koyman dumana, yarım beni söyledim. Söyledim yarım beni söyledim, ditedim söyledir ditedim, söyledim yarım beni söyledim. Dedim söyledir. Canım yakar nedim, sensin bahar yadım, seni söyüşümde zarım, senin beni söyledim. Canım yakar nedim, sensin bahar yadım, seni söyüşümde zarım, senin beni söyledim. Söyledim yarım beni söyledim, ditedim söyledir ditedim, söyledim yarım beni söyledim, ditedim söyledir. Ene mehriban iýleşler, hormatly tomuşaçylar, edil siz şu wagt Arslan Jumaýewiň ýerine ýetirmeginde Söyledim. Söyledim diýen aýdymy diňlediňiz jany sesse. Indi biz gepleşigimizde şu jaň edilýän sahnamyzda dowam edýäs, ýani gepleşigimiziň başynda da aýdypdyk. Ýöreýte biziň gepleşigimizde gelýän aýdymçylar, näme iýleşlerimizden köp sany SMS-ler gelýär. Buny ýarmyzda, watanymyzda köp sany watandaşlarymyzyň ýaş toýlary toýlanýar, olaň durmuş toýlaryny tutanyny bir ýyllan dolmagy münasibetli näme
toy tutanlarynyň ýyllyklaryny bize gutlamak üçin SMS-lerini ýollaýarlar. Gepleşigimize gelýän aýdymçylaram näme? Biziň gepleşigimiziň üstü bilen jaň edip ýaýlym arkaly gaýbana arzuwlaryny watandaşlarymyza ýetirýärler. Indi taýin bolsaň ilkinji iýleşmede jaň edäýli. Rüşdýarmyzdan haýyş edýär. Salamu alaikum. Gowmy adaýlaryňyz. Biz Türkmen Owa tele ýaýlymyndan owalar taýlaşan nasly etmeşiginden jaň edýäsam, biziň 0-70 ýaşly ýetge belgimizde SMS ýollapsyňyz. Bugun kimiň doglan günkä? Benim doglan güni. Maşgalaňyň doglan güni. Indi bugun am gepleşigimizde Lewap welaýatynyň ýaşlamyzyň söýgüsini gadanan aýdymçylaryň biri Arslan Jumayev gepleşigimizde gatnaşyp odan aýdymlary ýerine ýetirip gelýär. Bir Arslanyň gowardyklaryny kabul ediň. Genejeme gowardyklaryny ýetirjek diýär. Salamu aleykum abi. Var, Arslan doglan güni. Şükür Hudaýa. Özüňiz gowy. Gelnejem doglan mutlu bolsun. Jany sag bolsun. Sağ ol. Konuşuyor, dostlarım benim doglan. Tuğlama. Ýa-da siziň hem bir islegiňizi kanagatlandyrmak üçin Arslan Jumayew gepleşigimizde getiren aýdymlaryndan birini ýerine ýetirip berer. Maşgalaňyz awat bolsun, agdy birlik, irsal döwletiňiz köp bolsun abi. Ene Arslan ýerite ilkinji iýleşmede watandaşymyzy aýdymsa söýjülerimiz, dinleýijilerimizden biriniň maşgalasynyň ýaşdaýken bugun edil goňşusynyň maşgalasynyň ýaşdaýken gowardyglar gepleşigimizden üstü bilen ýetirdik. Indi iýleşmede jaň edeli, indi dinleýijimiz kimkä aýdy welaýatdan kimiň ýaşdaý. Ol bizi şeň gydykdy. Rüşdýarmyzdan haýyş edýär, indi iýleşmede jaň edeli. Alo. Salamu alaikum. Biz Türkmen Owa tele ýaýlymyndan owalar taýlaşan natly gepleşiginden jaň edýär gençe. Gençe SMS ýollapsyňyz ýakynlarymyň ýaşdaý diýip bugun kimiň doglan onu bir özüňiz bilen tanış etseňiz. Men o asla şehirden ýaşaýan Biwalyasyba. Şunda aýnatam Miret Muhammed Aliýasyň doglan güni bagladyň doglan güni. Indi dogan bir özüňizem şu gepleşigiňiz bilen arzuwlaryňyzy ýakynlaryňyza ýetirjek bolsaňyz, aýdyňyna ýaýlym arkaly dogan garnaşlaryňyz ýakynlaryňyz siziň hem arzuwlaryňyzy dinläp biler, onuň siziň arzuwlaryňyzyň dowamyny bugun biziň gepleşigimizde gatnaşan aýdymçymyz Arslan Jumayew ýerite arzuwlaryň dowamyny ýetirer. Arzuwlaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Benim nämesi gaýnatamyň janynyň sag bolmagyny we aramyzda ýaşamagyny arzuw edýän. Sagatlarymyň içinde arzuwlaryňyz hasyl bolsun, arkadamyň saýasynda siziň maşgalaňyzda da bag tardyw edýäs. Indi bir Arslan Jumayewiň hem gowardyglaryny dinläýin. Arslan siz bilen ulgamdy. Bolya, salamatlan. Salamu aleykum ence. Wa aleykum esselam. Gowmusyňyz? Gowy Hudaýa şükür. Sag bolun. Özüňiz gowmy? Hudaýa şükür bilen gowy. Näme gaýnataňyzyň doglan mutlu bolsun. Hawa çeýdim, ine gaýnatam Türkmen Madrama teatrnyň sahna ufady akkadanan artisti Miret Aliýasow üçin 69 ýaşady. Tuğlama. Onlarna söýüş belle otyr. Meradaga golaýyňyzda bolsa gönnen gon meradaga özüm doglan bilen gutlamakçy. Bolya, tuzanyň doglan güni olam 39 ýaşady. Ay tuğlama. Meradaga berin. Bolya. Merada, salamu alaikum. Salamu alaikum. Gowmy adaýlaryň. Wa şükür ýaşy. Tuğlama ýaşdaýyňyz gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Şu edýär arkadamyň saýasynda şu teatr sunuwatyny halkymyza gowy bir keşplerde owadan keşpler janlandyryp geljekde hyzmat etjek ýaryňyzda da ul üstünlikler arzuw edýäs. Başyňyz dik bolsun. Sag bolun diýeňiz bolsun, sag bolun. Teze işiniz ul üstünlikler arzuw edýär. Bor, merada ýaşdaýyňyz gutly bolsun ýene bir ýola gepleşigimiziň dowamyny şu wagt tomaşa edýänsiňiz. Ýa-da Arslan Jumayew size gowy ýaşdaýyňyz münasibetde owadan aýdymlaryň birine ýerine ýetirip berer. Diňläň diýin janym. Sag bolun, bolya. Kutlu bolsun Halipa doglan günüňiz.
Sağ olun Ferdi. Sağ ol. Sağ olun Galip. Mehruan ileşler, hormat tamaşaçylar, ne gördüňiz? Özüňizem şaýat boldyňyz. Bugun bir maşgalada bir näçe insanyň raýatlarymyzyň ýaş toýlary, mere dagy Türkmenistanyň atgydanan artisti, özüm teatr sunuwatyna zähmet çeken halipalarymyzyň biri, ýene bir ýoly mere dagy uzak ömür dileýäs. Jan sag bolsun, ýaş toý gutly bolsun. Inni kileşmede jaň edeler arslan, owa irşdörmüden haýyş edýäs. Salamu alaikum. Salam. Qowmy ýagdaýlaryňyz. Biz Türkmen Owa tele ýaýlymyndan owadlar saýlaşan atly gepleşiginden jaň edýäs. Ýakyndaňyz bize SMS ýollapdyrlar, siziň dogulanyňyzy diýip, bizem gepleşigiňiz bilen siziň ýaş toýuňyzy gutlamak isleýäs, bir arzuwlarymyzy kabul etseňiz. Tine bugun studiýamyzda Arslan Jumayew gatnaşýa. Bir Arslan'ın o arzuwlaryny size ýetirmek istedik. Bir mümkin bolsa kabul edin. Arslan siz bilen ulgamdy. Salamu alaikum. Salam. Dogulanyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Bilette. Size işiniz üstünlük, maşgalaňyz azyýyrlyk arzu edýän. Sağ olun. Sizin işiniz üstünde kalın. Sağ olun. Bir öýüňiz bilen tanış etseňiz dogan. Bolýa sähra dogan ýaşyňyz uzak bolsun, ömür kerwanyňyz dowamly bolsun, maşgalaňyz awat bolsun, bagty durmuş ýar bolsun. Gutly bolsun dogulanyňyz. Sağ ol. Bolýa, sağ ol. Ene Arslan, edil şu wagtjaňyz bilen paýtagtymyzyň ýaşaýjysy, sähra doganmyzyň ýaş toýulan gutladyk, oňa maşgalasyna iň gowy arzuwlarymyzy ýolladyk. Näme şol ojokda. Muman edil arkadamyzyň saýasyny ähli watandaşlarymyza uzak ömür jan saglyk arzuwlaýar. Her bir türkmeniň bagtyar ojogyny, çağa gülküleri, ene huduları ýanglansyn agdy berlik, irsal döwletem köp bolsun. Ene Arslan, gepleşigimizde bir näçe ýyllaşlarymyza jaň etdik. Gepleşigimizde siz bilen gaýbany arzuwlarymyzy ýetirdik. Ýene bir ýola bugun kun ýaş toýlar toýlanýan, doglan günler toýlanýan ähli watandaşlarymyzy ýurdumyzyň raýatlaryny ýaş toýlar bilen tüýsüremizden gutlaýar. Arkadaly watanyny size bag gulup baksyn. Agdy bir ojoklarymyzy, agdy berlik, bagtyarlyk höküm sürmegini tüýsüremizden arzuwlaýar. Bugun ýaş toýlar toýlanýan ýyllaşlarymyz üçin bir öz adyňyzdan bir sowgat bolar ýaly. Bir aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Ene beýim Murat, menim ýene de şu pursatda ildeşlerimi dogulanyň üçin ömrümden gutlaýaryn. Olara ýaşlar uzyn bolsun, jahanlar sag bolsun. Elbetde ildeşlerimiz üçin men 2 aýdym ýerine ýetip bereýin. İzleyin. Haýsy aýdymdyr? Aýatladım kina filmden. Aýna diýen aýdym, artyň aýdymy. Ikinji aýdymym meniň dostum Meleguş kina filminden. Altyň aýdym Meleguş diýen aýdym. Ilki haýsyny ýerine ýetip? Ilki bilen aýnan ýerine ýetip bereýin. Sebäbi ol aýdymlar toýlarda da bizde izi giderlikde yerine ýetirilýär şu depkinde, bir depkinem şol. Depkinem şol talap edýär. Aýna zaýydynyň Meleguş altyň. Depkinem şol talap edýär, şoň üçin ikisini birden ýerine ýetip bereýin. Onda bu aýdymlarym näme bugun kun ýaş toýlar toýlanýan ýyllaşlarymyza, watandaşlarymyza bir siziň adyňyzdan öz boş sowgat hökmünde bilen gepleşmede ýanglanýar. Mehruan ýerler dinläp diýinjalyň. Kurban olur yarın kandı koyuna. Boşaltalım bunun eğlen toyuna. Ellem hızmat eylem var tömülü. Var tömülür ölür var mı tömülü. Aynam can aynam. Aynam can aynam. Var tömülür ölür var mı tömülü. Ben seni söyürdüm şan bilen seni. Sen beni söymene korkordun ille. Nälim barmağından akşam olundan. Tutsa müllür ölür tutma tömülü. Aynam
şeker tölümde Geh yanağından geh yüzümde Öpsem öldürürler ümmetimi Aynam can aynam Aynam can aynam Öpsem öldürürler ümmetimi Aynam can aynam Tutsam öldürürler tutmatam ölüm Mele kuşum mele kuş Yettirmesen yele kuş Anada çağırdılarım hey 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 Benim bilin bile kuş hey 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 Anada çağırdılarım hey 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 Benim bilin bile kuş Çabatma çap çabatma çap Çabatma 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 çap Çabatma çap çabatma çap Çabatma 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 çap Ara güdülü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım hey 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 Ara güdülü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım Alın kulu adıydı Yaş kalıbımın badıydı Ayrı etme gıyratım seni hey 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 Altı var kabadıydı hey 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 Ayrı etme gıyratım seni hey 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 Altı var kabadıydı Çabatma çap çabatma çap Çabatma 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 çap Çabatma çap çabatma çap Çabatma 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 çap Ara gülümü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım hey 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 Ara gülümü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım Bir kılımın yarı var Öz yarımın neri var Kendin sever sırdaşım seni hey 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 Arzu olur mun bari var hey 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 Kendin sever sırdaşım seni hey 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 Arzu olur mun bari var Çabatma çap çabatma çap Çabatma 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 çap Çabatma çap çabatma çap Çabatma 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 çap Ara güdülü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım hey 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 Ara güdülü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım Ara güdülü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım hey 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 Ara güdülü gülümü vah gülümü gülümü Bir de olsam tabadım Ine mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, gepleşigimizde artan Juma aýynyň ýerine ýetirmegine çeper filmlerden, aýatlaýdym çeper filminden artan aýdymny, meniň dostum Mela Uşkina filminden altyň aýdymny ýyzgiderlikde diňledik. Ine gepleşigimizde dowam edel arsan. Biziň gepleşigimizde bir geçenki mewsimimizde de bady iýleşlerimiz şu Sahypan
geljekki täze mewsumymyzda da bir dowam etmekligini isläp köp sanly SMS-ler ýolladylar. Ýöreýte dinleýijilerimizden, tele tomaşaçylarymyň arasynda bir ýaş dehini şahyrymyz bar. Şahyr dostumyz Kerim Haliýew biziň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylary her gedek sanyny bir öz sorawlaryny tapmaça ýerleşdirip tapmaçalaryny bize ýollaýar. Kerim Haliýewden gelen tapmaçalarym biz gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylara ýetirýär. Sizden başardyňyzdan jogaplandyrýardy. Kerim Haliýewden gelen şu tapmaçalar size ýetirmek isleýär. Mümkin bolsa jogaplandyrsaňyz kömek gerek bolsa-da kömek eder. Ona başlaýar. Sunugy täzelige teşne. Bu hem döwrüň tesbirleşi. Zaman ösdi dörödükär, sady sözi saati marlaýana. Näme diýilýär türkmençe? Şu tapmaçan täzeden mümkin bolsa gaýtalap berýär. Onu insertinleýäs. Sunugy täzelige teşne. Bu hem döwrüň tesbirleşi. Zaman ösdi dörödükär, sady sözi keşfirleyici bolmaly. Jogap dogry, keşfirleyici. Dowam edýäs, inni ikinji bendimizde geçeri. Halkyň bagtyndan nişandyr. Bagşa gulak salar bolsa, kitap döretdi arkada ýyle Döwlet geler bolsa. Jogap dogry. Edil arkadamyň ýyle döwlet geler bolsa diýen kitabynyň ady şu tapmaçan jogaby. Inni dowam edýäs. Doglan ýer lewapdyr. Şygyrlarydyr delil. Her setiri bir aýdym Şahyr Kuliýew Kuliýew aşyr diýip Şahyr bar. Kompozitor bar. Kompozitor bar. Aşyr Kuliýew diýip kompozitor bar. Tapmaçany ýene bir ýerde gaýtalap bereň. Doglan ýer lewapdyr. Şygyrlarydyr delil. Her setiri bir aýdym Şahyr Kuliýew Halil Kuliýew. Jogap dogry. Inniki tapmaçaga edýäs. Aýdylmasa jany aýdym bagşylara uly uýat. Aýdym şeýini synamagy ajap nagmadyr. Könülerimiz, ata-babalarymız bagşyny haýsy aýdymyň bilen synapdyrlar. Bagşyny? Özüniň türkmen halk aýdymlarynyň içinde iň kıyyn aýdymlaryň biri diýip hasaplanylýar. Şol aýdym bilen hem ýurdumyzda toýlanýan toýlar jemlenýär. Balsayat. Jogap dogry. Indi dowam edýäs. Ahali aýlasyna dogulup, amy derýa urdu nazar. Balam aýdymnyň şygyryn ýazan Şahyr Gurban nazar. Ýok. Şoňa kapýalaşdyryp da ikinji setir. Berdi nazara kapýalaşanokmy? Berdi nazar. Şon diýär. Jogap dogry berdi nazar. Indi ahyrky bendimizde geçýär. Ýaşan çagy erde ýaşap, watanyny janyny söýdi. Mertlik aýdymlaryň awtory Merdim Harwy Şahyr Seyit nazar. Seydi. Jogap dogry. Indi Kerime de bize ýollan tapmaçalaryny ýene de geljek gepleşiklerimizde de dowam etmeýän haýyş edýär. Kerim galamyň uju ýetip bolsun. Biz siz biziň gepleşigimiz bilen işe gara gatnaşypda bolýanyňyzy biz begenýäs. Size ýene de dörejol köpürmiziň adyndan sag bolsun aýdýas. Indi arsan tapmaçalara ýetirdik, jogaplandyrdyňyz. Indi gepleşigi näýlaýdym bilen dowam edeli. Beýmurat şutaýda şol tapmaçalar esasen hem köp şahyrlar bilen baglanşdypdyrda. Eger mümkin bolsa şutaýda Saýatly Hemra desanyndan Saýadyň diýen aýdymy ýerine etip berýär. Sebäbi şutaýda ýanky toýuň jemlenişi hem bal Saýat diýildi. Şoň üçin eger mümkin bolsa şutaýda Saýadyň diýen aýdymy ýerine etip berýär. Sebäbi bu aýdymy köp halipalarymyz tarapyndan ýerine ýetirilen aýdym halkymyzda häli şunu toýlarda, bayramlarda isleg bildirip haýyş edip dinleýän aýdymlarynyň hataryny Saýadym aýdym. Ne mümkin bolsa onda şol aýdym ýerine ýetip berýär.
yerlere gelmişem Yandırdı canım ne dili sayadım Yandırdı canım ne dili sayadım Seyle çıkanda Dolup gözden kanlı yaşlar akanda Telvasıyla bugün seyle çıkanda Dolup gözden kanlı yaşlar akanda Laçın salıp telvasın kakanda Avladı çeşmesi kölü sayadım Avladı çeşmesi kölü sayadım Bizi kovma için eyle bahana Üstümüzden yolu düştü sayadım Üstümüzden yolu düştü sayadım Şanın kızı özünmesteyler Hamzaları can almana kasteyler Mehmet Şanın kızı özünmesteyler Hamzaları can almana kasteyler Bizi düşman bilip kimi dost eyler Min bilmenim yegdir eli sayadım Min bilmenim yegdir eli sayadım Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar sağlaşyny atlypdyşymy dowam edýäs. Edil siz şu wagt näme Arslan Jumaýewiň ýerine ýetirmegine, jany sesli ýerine ýetirmegine Saýat Temrad esanynyň Saýadyň diýen aýdymy dinlediňiz. Indi biz gepleşigimizi soraw jogaplar alkary dowam etmek isleýäs. Ilkinji soraw şeýle Arslan. Sunuwata girmek kynmy ýa-da çykmak? Sizin pikiriňiz, öz pikiriň bilen bir yani kıyın sorağım da, öz pikiriň bilen jogap. Pikirimden beň bu sorağa elbette hem aýdymçylarym, kardeşlerim hem aňsatlyk bilen jogap berse gerek. Sebebi sunuwata diňe girip bolýar. Sunuwatda çıkalyga gapysy ýok. Men sunuwatdan ýadadym taşlajak diýbem, ýene de sunuwatda gezip ýöräniňe duýman galan adamlara sunuwat işgärler diýilýär. Düşnükli Arslan inniki sorağa geçeli. Sunuwatda okuyup birinji orunmy ýa-da adamkärçilik? Men pikirimçe şularyň ikisem deň derejede bolmaly mümkin diýen. Sebebi sunuwatda käbir sägünlikleri adamkärçilikler üçin bagışlanýan bagışlaram gördüm. Adamkärçiligindäki käbir sägünlikleri
Sunotunun hatırası üçün bağışlaram kän duş geldim. Şoň üçinem şo iki duýgynyň bağışlarda derecesi dengelýärmiken diýen. Şeýle pikir edýäňiz. Şeýle pikir edýär. Düşnükli. Indi ýene bir sorak. Haýsy halipalar dinlemek gowy görýär? Men esasen opera aydymlaryny ýerine ýetirýän halipalar gowy görýän. Näme üçin? Men özüm şol uğur okudum, şol uğur tamamladım. Levaf Velayatynyň Ýöreýte Sunat Mektebini, vokal bölümini, aydymsaz bölümini tamamladım. Şoň üçinem men şol halipalary esasen dinleýän. Opera sunatyny aydym halipalar gowy görýär. Mümkin atlandyrarsyňyz. Esasen Ataýyl Garýadyýew Türkmenistan halk artisti, Türkmenistan atgazanan artistleri Atajan Berdiýew, Dostmehmet Süýünow şolary köpräk dinleýän. Mümkin şu halipalary gowy görýän halipalaryňyzy dinlemek, halaýan halipalaryňyzy atlandyrdyňyz. Şu atlandyran halipalaryňyzyň içinde ýerine ýetirýän aydymlaryndan mümkin gepleşmede getireňiz bardyr. Elbetde. Haýsy halipaň aydymyny ýetirdiňiz? Esasen Ataýyl halipaň Äle Moşur diýen aydymy mesela has göwnüme ýarýar. Şol aydyma gepleşe ýetirdiňiz. Şol aydymam gepleşe getirdim. Eger mümkin bolsa ýerine ýetip beräýin. Elbetde mümkin. Nädir? Gepleşigimizde halipa Türkmenistan halk artisti Ataýyl Garýadyýewiň dörjülüğine degişli bolan şu Äle Moşur diýen aydymy siziň biziň gepleşigimizde janyny ýerine ýetirmegiňizi isleýär. Elbetde tomuşçularymyz tawarsızlyk bilen şol aydymy ýerine ýetirenigde garaşyp oturandyrlar. Näme? Bir aydyma ýetirýär. Yeni gökten elim boşar dağlı Dağlaşıp kalır geçti üstümde Yeni başım aşağı eğildi Çıkabilimin yatlamalı attığım Bir yaşıl, bir zar, bir elim boşur yaşlığımın yolu idi Görüptün sen bizi bunda ikice Geçip barya aylar yıllar kış yazlar Yeni bahar sepeliye çavadı Hayf yar alıp gitti yatlarlar Aradığımda şol dili verin almadı Bir yaşıl, bir zar, bir elim boşur yaşlığımın yolu idi Görüptün sen bizi bunda ikice
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimizi Arslan Jumayev bilen dowam edýäs. Arslan sorawlara geçeli. Soraw şeýle ileşlerimizden gelen soraw. Diýeli, siz köp gatly jaýlaryň birine ýaşaýan. Sizin goňşularyňyz şeýle bir adam kärçilikler gowy bolyn, taryplamaga söz ýok. Emma ýekeje kemçilikleri olar senin aýdym üçin turgönleşiklaryňy bir rahat bolup sen arkaýyn turgönleşmäge goýanokdur. Endi soraw şeýle siz sunuwatyňyzyň hatyrasyna ol ýerden göçerdiňizmi ýa gowy goňşularyň hatyrasyna ol ýerde galyp sunuwaty taşlardyňyz? Ýa-ni sebäbi bir soraw beremizde sunuwaty giýrelge bar, çykalga ýok diýil. Elbetde. Indi şu sorawam edil. Soraň özü men pikirimçe jogap bolup durmukam ýa-ni şu sorawma. Indi siz näýilek netije çykarardyňyz? Goňşularyňyz bilen galyp sunuwaty taşlardyňyzmy ýa sunuwaty taşlaman şol ýerden göçerdiňizmi? Elbetde men ikisini hem göwnüni tapyp biläýsin. Ýöne bir saýlaw etme. Sebäbi 2-3 adamyň bir rahatlygy üçin giden halkyň hyzmatyna açyp bolmaz. Şoň üçin göçerdim-de sunuwatym dowam eder. Düşünükli. Indi ýene bir soraw, soňra gepleşigimiz aýdym bilen dowam eder. Diýeli, size bir unaqabat gelen 1000 adamlyk tomaşaçylar zalyna geçiriljek konserde gatnaşmak ýa-da 800 adamlyk uly toý sowmak mümkinçiligi berilse, haýsyna giderdiňiz? Elbetde 1000 adamlyk konserde giderdim. Näme üçin? Toýda 800 adam bolanlygy üçin? Yok, esasen şu konsert diýilende, konserde barýan adamlar sen diňlemäne barýar otay. Toýda bolar. Sen bolmasaň ýerine başlaýan toýuň. Toýda sen bolmasaň hem ýok, man başga aýdymçy bilen hem toý geçip bilýär. Emma konsert ol şol diňleýijileň sen üçin barýar şu konserde. Şoň üçin men elbetde konserdi saýlaýan. Düşünükli. Indi şu wagtda müňlerçe tele tomaşaçylar biziň gepleşigimizde tomaşa edýänler, watandaşlarymyz. Bir gepleşigimizde Arslanam bir owadan aýdymlary ýerine ýetirdi diýip, pikir ediň müňden hem köp diňleýijileriniz, tomaşaçylaryňyz biziň gepleşigimizde Türkmen we tele ýaýlamyňyz bilen tomaşa edip oturýarlar. Näme aýdym bilen gepleşik dowam eder? Elbetde şol diňleýijilerimiz üçin halipalaň ýerine ýetiren aýdymlaryň biri Näzlim Uzmaňa diýen aýdym ýerine ýetirip bereýin. Bolýa, olaydymy biz ul höweslendiňler, mehman ileşler gepleşigimizde tomaşa etmeňiz dowam ediň. Türkmen owadyny, owatlar saatlaşan natly gepleşigimizde Arslan Jumayev jany sesleri üçin näme aýdym? Näzlim Uzmaňa. Diňler diýinje. Açılsa parlar Gelsin Näzlim Sirhana Selim olurda Dünyam yazmana Dünyam satmana Neçine bitsin de gülüm Şonça azmana Dünyam yazmana Dünyam satmana
Neçene bitsin de gülüm şonça almana. Aydım şad durmuş oynan şadları, vardı şadiyan durmuş aynan şadları. Dünyam yadlana, dünyam tadlana, neçine bitsin de gülüm şonça almana. Dünyam yadlana, dünyam tadlana, neçine bitsin de gülüm şonça almana. Neçine bitsin de gülüm şonça almana. Neçine bitsin de gülüm şonça almana. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, owalar sadaşan atly gepleşigimiz dowam edýär. Bugun biziň 05-75 gysga beligimizde aýdymsa söýjülerimizin, dinleýijilerimizin köp sanly SMS-ler esasynda Lewap welaýatynyň bugun biziň söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Arslan Jumaýew özüň fadanarlar toparlan gepleşigimizde gatnaşýar. Arslan şeýle sora beresim gelýär gepleşigimizde, ýani biziň gepleşigimizde getiren aýdymlaryňyzyň sanawyny özüň aýdymam bar eken. Ne dilegelli bilegelli size şeýle sorag. Türkmen sunuwaty bilen özbek sunuwatynyň näme meňdeşligi bar? Siziň pikiriňizçe. Ben Muratym hemze ma'lum bolýaly, türkmen özbek dostlugy, doganlygy uzak ýyllardan bäri dowam edip gelýär. Bu iki halkyň Xarezm şahlygyndaky uly geçmişem bar. Muňa biz Ahryman arkadaşymyzyň Özbekistan döwletine iş saparyna baranda da göz getirdik. Şol ýerde Özbekistan döwletiniň Xarezm welaýatynyň milli däp desurlary edilip biziň däp desurlarymyz bilen desden gelýänligini duymak bolýar. Sunuwatym näme ganda ýöreýän doýgy. Aňymyzda ganymyz değişýän bolsa, sunuwatymyzda meňzeşlik bolmagy geň dälmiken diýen. Düşnükli. Elbette edýär arkadaşymyz biziň ýurdumyzda dostlugynyň mekanyny urtdy. Elbette Gahryman arkadaşymyz näme ýurdumyzyň şu medeniýet sunuwaty işgärlerini daşary sahnalaryna çykyş etmekle üçin bu mümkinçilikler döredip berýär. Elbette biziň ýurdumyz dostlugynyň mekany, aýdym sadyň mekany, mehman söýürlüğüň mekany. Şonuň üçin näme edýär arkadaşymyz bizi daşary sahnalaryna biziň estrada ýyldızlarymyz şol sahnalarda çykyş edip biziň medeniýetimizi, aýdym sunuwatymyzy, duýtarmady gyjygymyzy dünýä tanadyp berenlik üçin mehriban arkadaşymyza alkyşlar aýdýas goý. Edýär arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Arkadaşly watanyna hemişe dostlugynyň aýdymy ýanglansyn. Indi şu wagt daşary aýdymlar hakynda, özbek aýdym hakynda, özbek sunuwaty, türkmen sunuwaty hakynda söhbet etdik. Mümkin ýanky biziň gepleşigimize getiren özbek diline aýdym ýerine ýetirip berersiňiz, aýtaýdym. Ben Muratym şu gepleşige özbek dilinde aýdym, şu Mahtumul atamyzyň sözlerine özbek dostlarymyzyň aýdan aýryldım diýen aýdymny getirdim. Biziň hem türkmen aýdymçylarymyz da mol aýdym ýerine ýetirýär. Aýrylym gunça gülümde şol aýdymmy? Şol aýdymy, ýöne özbek dostlarymyz hem ýerine ýetirýär Mahtumul atamyzyň sözlerine. Aslynda bu aýdym kimler ýerine ýetirip? Esasen bu aýdymy ilkinji sapar özbek dilinde aýdan aýdymçylaryň biri Azatbek Nazarbekowyň halipasy Muhriddin Halikow diýip Özbekistan meşhur aýdymçy aýdýar. Elbette ondan soň Azatbek hem aýtdy bu aýdymy. Şu döwürler biziň deňduş oğlanlarymyzdan Bahram Nazarow diýip Umman Özbekistan'da şu meşhur ýörgün aýdymlaryň biri. Onu şol aýdymy biziň gepleşigimizde de ýerine ýetirip bermeni isleýäs. Bülbülmen ağzar çekip
Ağza gülzardan ayrıldı. Bülbülmen ağzar çekip ağza gülzardan ayrıldı. Gözden kanlı yaşım tökip ol sever yardan ayrıldı. Gözden kanlı yaşım tökip ol sever yardan ayrıldı. Ayrıldım bunca gülümden, kara saçlı sümbülümden. Ayrıldım bunca gülümden, kara saçlı sümbülümden. Hoş avazlı bülbülümden, şirin güftardan ayrıldı. Hoş avazlı bülbülümden, şirin güftardan ayrıldı. Telbe köylüm arzumani, berçe güzellerinin hani. Telbe köylüm arzumani, berçe güzellerinin hani. Sekiz cennetinin bostani, olmayan azardan ayrıldı. Sekiz cennetinin bostani, olmayan azardan ayrıldı. Baktım kule aşık mestanı, bağışlap şanıge dastan. Baktım kule aşık mestan, bağışlap şanıge dastan. Menzil yağı bağ bostan, alma anardan ayrıldı. Menzil yağı bağ bostan, alma anardan ayrıldı. Alma anardan ayrıldı. Olmayamaz oradan ayrıldı. Mehruan ileşer, hormatly müşahitler, biz gepleşigimize dowam edýäs. Edil siz şu wagt Arslan Jumaýewiň ýerine ýetirmegini, özbek diline ýerine ýetirmegini Magtumulat hamyň sözlerine dören Ayrıldım diyen. aýdymy ileşlerimiz diňledi. Indi gepleşigimiz sonra jogap arkaly dowam edeli. Siz durmuşda näme aýlady? Diýjek bolýanym, gepeçeper dile barmy ýa dymmaklygy görýän? Men durmuşda köplenç az sözlügi özüme mahsus häsiýet hasaplaýan. Çünki ata-babalarymyzyň goýan jümlelerinde Türkmen erkegine köp ýerde dymyp agraslyk bilen garşydaşy jogap gaýtarmalygy kän belenip geçilipdir. Düşünükli. Innik sonra geçelersen, adat bolup galan zatlaryň kän bir gadyry bolmaýar diýerler. Indi şu pikire näýil garaýaňyz? Meselen memrak sogat hemmäniň gowurýan zady. Egerde şonam birine köp gowşury bersen gadyry bolmaýar. Sunatda şu pikiri haýsy protokollar bilen baglanşdyrýan? Bagşy bolsaň köplenç toýda tomada bolunýar. Şonda aýt dilmediklerden tahna çykyp aýdymaýdy bersen gadyryň gymmatyň bolmaýarmykan diýär. Bagşyda sada dilen aýdanynda azrazyk näze bolýar. Näzini ýitirdimi on gadyram, gymmatam, şoňa görärek bolýarmykan diýär. Sebäbi sunat duş bilen ýerde seçilýän gymmatlyk dälmikan diýär. Düşünükli. Siz bilen alaşýas. Indi Arslan soralar jemläli bir köpräk soraw ýerde ilkinji taparam gepleşigimizde gatnaşýaňyz bir aljyrady barýas. Ya edil beýledi de Aljyra.
Ona gepleşigimiz Aydym bilen dowam edäýli. Şeýle. Näme Aydym ýerine ýetirip bermekçi? Beýmurat Aydymyň adyny aýtmazdan öňre şuýda bir zat belläsim gelýär. Eziz arkadaşlarımız halkımızın sağlığını berkitmekde ulu işler geçiriyor. Bu işlere de yurdumuzun elleri engel lukmanları da ulu goşandığını goşuyor. Eğer mümkün olsa hazır şuýda şu öz toparımız bilen özümüzün döreden lukmanlar diyen aydımızı yerine getirip beräýli. Umuman yurdumuzda bir şeýle hormatly kärin eýler hataplanýan elleri ýeňil lukmanlarymyzyň wagtyny ýetirýän bu Lukmanlar diyen aydym. lukmanlar diýen aydym biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip berýäňizde. Onda mehriban ileşler gelin şol aydyma diň salalyň Artan Jumaýew biziň gepleşigimizde jany tesesi üçin aydymlary ýerine ýetirýär. Beylik dilini, sağlık menin bagtymdyr. Rahmet şoşan durmuşda, sağlık keypi çalıpdyr. Sağlık beylik dilini, sağlık menin bagtymdyr. Rahmet şoşan durmuşda, sağlık keypi çalıpdyr. Ak halatly lukmanlar, ak yürekli adamlar, şatlyk üçün, baht üçün, siz gerekli adamlar. Halatly lukmanlar, ak yürekli adamlar, şatlyk üçün, baht üçün, siz gerekli adamlar. Hediyem yakınına yadıma, şol tebettin illerden alkış yağya adıma. Edip olup bet hediyem yakınına yadıma, şol tebettin illerden alkış yağya adıma. Ak halatly lukmanlar, ak yürekli adamlar, şatlyk üçün, baht üçün, siz gerekli adamlar. Ak halatly lukmanlar, ak yürekli adamlar, şatlyk üçün, baht üçün, siz gerekli adamlar. Gülüp durun yüzünde, ähli gözellik cemdir. Gözlerim hem gözlerim, hatsa canım ilhimdir. Gülüp durun yüzünde, ähli gözellik cemdir. Gözlerim hem sözlerim, hatsa canım ilhimdir. Ak halatly lukmanlar, ak yürekli adamlar, şatlyk üçün, baht üçün, siz gerekli adamlar. Ak halatly lukmanlar, ak yürekli adamlar, şatlyk üçün, baht üçün, siz gerekli adamlar. Şatlyk üçün, baht üçün, lukman gerek adamlar. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, bu wagtlar saatlaşan natly etmişigimizde dowam edýär. Bugün sizden bize gelen köp sany SMS-ler esatyny Artan Jumaýew saganarlar topary bilen getleşigimizde çağırdyk. Gyzykly söhbetler etdik. Bugün ýaş toýlar toýlanýan ileşlerimize Artan getleşigimizden üstü bilen gaýbany arzularyny jaň edip ileşlerimize ýetirdi. Owadan aýdymlar jany sesse ýerine ýetirip berdiň. Artan sadan eýitlere size yerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin, sağlagyň üçin sağ bolsun aýdýas. Kahraman arkadaşymyzyň saýasyny şu sunat ýoluny öňe düşdükleri arzulaýas. Ýene de bir dinleýijilerimiziň sanyny artdyryp şu ýurdumyzda bir öz ornuňyzy tapan aýdymçylygyň hataryny bolmagy tüýsüremizden arzulaýas. Ýene öyle gepleşige geleniňiz üçin sağ bolun. Sağ ol Beýmurat. Elbette şu gepleşigimiz üstü bilen özümüziň zekinimizi, sunatymyzy halkymyza açyk görkezdik.
Elbette bu zatlyň sakasında mehriban arkadağımızdır. Fursatdan peýdalanıp eziz arkadağımızın jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işlerimi dam rowaj alsyn. Sağ ol, arzulan hasyl bolsun arslan. Size de arkadaşly watanna hemişe şu ýurdumyzda toýlanýan toýlarda, bayramlarda owadan owadyňyň, aýdymlaryňyň, saatlaryňyň belenten ýanglanmagyny tüýsürekden arzulayat. Ýa-ni gepleşigimiziň başynda dagdapdym. Owalar saatlaşyň gepleşigimiz Kahraman arkadamyň döredip beren Türkmen owa tele ýaýlymynyň şeýle-de ediz arkadamyň ak patat bilen bir patatymyň görküne gör goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Meden Diýinjaç merkezi bilen bilelikde taýýarlanyldy. Gepleşigimize gelýän aýdymçylar şuň ýörüýte näme ýyldan geçmek bilen şu ediz arkadamyň saýasyndan şu gepleşigimizdäki şeýle ýatda galyjy pursatlar bir dediňem arhivimizde galmaklyk maksady bilen arzuwlar depderçäme döretdik. Şu depderçämde ýa-da ýüregiňizde arzuwlary bir geçirip berseňiz biz sizden hoşal bolardyk. Indi ýöne bir ýörüýte dörejilik topurmyzyň adyndan Aşgabat Meden Diýinjaç merkeziniň Türkmen owa tele ýaýlymynyň adyndan size ýadygarlyk sowgatlar we ana şu sowgatlaryň gowşurmagy size şu pursat laýyk mukaddiýas sene ýörüýte biziň gepleşigimiziň adyndan Aşgabat Meden Diýinjaç merkeziniň adyndan Türkmen owanyň adyndan bir ýadygarlyk surata düşeli ondan goý düşen suratymyzda şu arzuwlar depderçämede ýerleşdirer. Mesela owadyňyza nisi wessin. Ýörüýte şu çaklygam kabul etmeňizi haýyş edýär. İsteseňiz maşgalaňyz bilen paýtagtymyzdaky şu Aşgabat Meden Diýinjaç merkezinde ertirlik nahary, günürtan, nahar agşamlyk nahary seni kuat gelip naharlanıp bilersiňiz ýok, sadanlalam bilen bar naharlanjak diýseňiz olam öz isleňiz, näme şu çaklygam kabul etmeňizi haýyş edýär. Indi bir arzuwlaryňyzy şu arzuwlar depderçämede ýerleşdirip berseňiz. Sağ ol, arzuwlaryň üçin arslan. Bugünkü gepleşigimizdäki ýagdaýynam diýis görnüşine geçirip şu arzuwlar depderçämede ýerleşdirer. Indi näme mehriban ýeşler gowy aýdymlar aýdyldy. Arslan bilen söhbet etdik. Ýörüýte gepleşigimiziň adyndan sowgatlar gowşurdyk. Näder bir atawatamyz watyp edýän owadan joşun aýdym bilen gepleşigimiz jemlärs. Ediz arkadamyň saýasyny rowaçlanýan diýarmyzy Türkmenistan Rowaşlyň watanyny ilýän ýylymyzda gazanylýan üstünlikler watyp edýän joşun aýdym bilen gepleşigimiz jemlärs. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sawallaşymyz ýene de alaýjak bir hepden Türkmen owadyny, owalar saýlaşanyny atly gepleşigimizde hepden ýegşenme uny siz bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşar. Häzir biz gepleşigimiziň şu ýerine ýörüýte dinleýijimiz Kerim Halifoň bize ýollan ediz arkadamyň watyny ýetirýän şu ajaýyp goşuk etirler bilen şeýle-de Arslan Jumaýewiň ata watanymyzy ediz arkadamyň watyny ýetirjek şu ajaýyp aýdym bilen şu şahirana etirler bilen gepleşigimiz jemleýär. Babarawyň suwuny içip ulolup, Gökdepäň düzlerini gezen arkada, Mehremeneň ataň patasyny alyp, bar ihlasyn halka düzen arkada, ruhlary şat, gorkudata togrulyň, şanyna buýsanyp merdem oglunyň, düýbün tutup günleň rowaş döwrüniň bagyt okuny ýaýdan üzen arkada, göz nurlanır kerem keşfin görenni, paýhas çaýan ak ýollar ýörelgi, ähli işleň sakasyna görelli sungatda halipa ozan arkada, dünýä çaýyp päk köňlüniň nuruny, parladyp pederleň ýaşyl tuğuny, ak bagta ataryp ata ýurduny, türkmeniň geljegini ýazan arkada.
Goý edid arkadamydyň jany sag bolsun, ömür dok bolsun. Arkadamydyň saýasynda hemişe ýurdumyzda owadan aýdymlar, saatlar ýanglatyn. Hoş wagtyňyz mehriban tamaşaçylar. Aknalar etingen evi diyarı Dövlet adam üçün diyen çığarı Alıp var ya rövşen gelçeli sarı Türkmenin sarı başlığın vatanı Ağları erimdir çaryanı butan Deryaları kerim duruşunu destan Arkada fehminden yurdum Gülistan Türkmenin sarı başlığın vatanı Sözlerim yansıdım, yansıdım taylan Coştan yürekler alkamı paylan Türkmenin adını elime aylan Türkmenin sarıvaşlığın vatanı Sözlerim yansıdım, yansıdım taylan Coştan yürekler alkamı paylan Türkmenin adını elime aylan Türkmenin sarıvaşlığın vatanı Şuvakkar işlet deryası El kararlık baltiyarlık kuvveti Temiz gece gündüzlerin hovası Türkmenin sarıvaşlığın vatanı Bağları erimdir çaryanı bozan Deryaları bulut duruşunu destan Arkada pehminden yurdum Gülistan Türkmenin sarıvaşlığın vatanı Yansıdın taylan Coştur yürekler alkamı paylan Türkmenin adını elime aylan Türkmenin sarıvaşlığın